Mektep okuwçylarynyň arasynda okuw dersleri boýunça altyn asyryň altyn zehinleri atly bätleşiň döwlet tapgyryna badalygy berildi. Bilim ministrligi tarapyndan uralýan bu bätleşiň ähmiýeti artýar. Ol hormatly prezidentimiň bilim özgörtmeleri esasynda ören okuýply, zehinli ýaşlaryň ýüze çykýanyny görkezýär. Altyn asyryň altyn zehinleri atly mektep okuwçylarynyň ders bätleşikleriniň döwlet tapgyrynyň açylyş dawarasynda çykşadylar. Bilim özgörtmeleri üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdiler. Öz boşluğu bilim bayramçılığına öwürlen bu çäre ruhu bilen beslendi. Ýurdumyzda orta mektepleriň 10-11-nji synp okuwçylarynyň arasynda däwe öwürlen altyn asyryň altyn zehinleri atly ders bätleşiginiň döwlet tapgyryna okuwçylaryň 733 gatnaşýar. Olar 6 owru boýunça bätleşýärler. Ýaşlaryň almy gözlegleri bolan ihlasynyň ýokardan ders bätleşikleri ýaşar edýär. Mektep okuwçylary uly gyzyklanma bildirýän ugurlaryny özleriniň bilim derejelerini görkezýärler. Bilim ministrligi tarapyndan geçirilen bätleşik okuwçylaryň almy gözlegleriniň netijeleriniň ýokarlanmagyna ýardym edýär. Ol hormatly prezidentimiň bilim ösdürmek barada öňde goýan wezipeleriniň üstünlikli çözülmegi bilen aýrylmaz baglanşyklydyr. Okuwçylaryň altyn asyryň altyn zehinleri atly ders bätleşigi aýratyn tapawutlydyr. Çünki oňa gatnaşanlaryň maksady okkullydygy, ýeňişe bolan ynamy aýdym duýlar. Mektep okuwçylarynyň almy gözlegleri ýaşlaryň dünýä garaşynyň giňdigini, ilme bolan gyzyklanmalarynyň ýokardygyny, sally bilim ulgamynyň ýokary netijelere beslenýänini görkezýär. Bu ýagdaý berkarar döwletimiziň bilim pugdagyna hormatly prezidentimiz tarapyndan kesikden işleriň üstünlikli durmuşa geçirilýändigine subutnamadyr. Şonda bilim işgärläriniň milli liderimiziň bilim özgörtmelerini amala aşyrmakda dünýä tejribesiniň ýokary gazananlaryny peýdalanýanlyklary ören ähmiýetlidir. Munyň öz ýurdumyzyň bilim ulgamynyň halkara ülgülerine laýyklykda ösýändigini görkezýär. Ders bätleşikleriniň netijeleriniň üstünlikli boljaklygyny anamly aýdyp bolar. Değişli dersler boýunça bätleşikleriniň şekilleşdik häsiýeti okuwçylaryň geçilýän sapaklary çoňur özleşdirýänliklerine subutnamadyr. Hormatly prezidentimiz bilim siýasatynyň esasy maksatlarynyň biriniň ýaşlaryň bilim mabatda öz okuwyny, zehinini dol ulanyp bilmek üçin ähli şertler döretmekden ibaratlygyny taýar. Ýaş nesil barada döwlet derejesinde edilýän alada öz miýwesini berýär. Watanymyza, halkymyza, ata-babalarymyzyň ajaýyp ýörelgelerine, milli däp desturlarymyza wepaly, ruhy bilen bilim almagy, hünär öwrenmäge, zähmet çekmäge höwesli ýaşlar kemaly gelýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda ýaşlaryň ruhy we beden taýdan ösmegi, olaryň dörejilikli zähmet çekmek üçin ähli şertler döredilýär. Häzirki wagtda özleriniň köp ugry zehinlerini we okuýplaryny ýüze çykarma wagtda türkmenistanlaryň ýaş netli üçin giň mümkinçilikler açylýar. Bu orada görülýän toplumyň çäreler ilkinji wagtda netijeli we dol derejeli okuw terbiýeçilik işi, saatlaşly ösün ýaş netli hakyky watançylar terbiýelep ýeşdirmek üçin zerur bolan şertler üpçün etmäge göntürilendir. Geljekde ýaşlarymyz edil watanymyzy täze belentlikleri çykarmalylar. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrü ýurdumyzyň ösüş ýolu bilen anamly öňe barýanyny alamatlandyrýar. Şol ösüşler bolsa bilim we dörejilik mümkinçilikleriň ösüş derejesi, ilmi tehniki täzelerikleriň ornaşdyrylmagy bilen şertlendirilendir. Ders bätleşikleri häzirki zaman tehnologiýalaryny özleşdirmekde okuwçylaryň ören ihlaslydygyny äşkär edýär. Dünýäniň internet ulgamyna dol derejede aralaşmakda ýaş nesliniň wekiliniň okuýp başarnyklarynyň ýokardygyny anamly aýdyp bolar. Sally bilime goşulmakda ulgamyň ähli tapgyryna bilim ministrligi tarapyndan ýerli işleriň amala aşyrylmagy, hormatly prezidentimiziň gurrun edilýän orada kesiklen wezipeleriniň üstünlikli amala aşyrylýanyna subutnamadyr. Ösen tehnologiýalar döwrüniň nazara alynmagy bilen edilýän işler ýaşlaryň bu ugurda ustatlar bolup ýetişmegine ýardam edýär. Bu ýagdaý biziň ýaşlarymyzyň ösen tehnologiýalary tiz özleşdirmeklerine mümkinçilik berýär.